Gelmeliler geldi mi ki? Yigitlerin hemmeti yığınaştılar Şah Alim. Kayıtlardan tez çıkalım. Bu ne olur? Yığınanan yigitlerine hemmeti geçip baryalar Şah Alim. Vay. Men oğlum. Padşahın uluğuyla Akmaral Mahmud Vezir'in oğlu Gulami alma bilirdi. Vay oğlumcan. Men oğlum. Padşahın ortancılığıyla Akceren Karlı Vekil'in oğlu nedir alma bilirdi. Padşahın küçüğüydü akmış bir otur necik keli alma bilirdi. Yığınanan yigitlerin hemmeti geçtiler mi? Hova Şah Alim. Hemmeti geçtiler. Yöne körpağıydı yarın şahidoydu ya. Şeyle bulaymadı. Erin içigen molto o gelmişler yine geçip görülüyor. Berik gel. Ona teret. Çak Berik. Bol. Çak. Gidecek. Barsam oğuyum beni yine urur. Gidecek de. Çak. Kaçaydın ölümdür. Yere. Yok, gidecek de. Barsam yine padişahıydı beni urur. Yok. Yo. Vurma. Yeri ol ya. Berk koy ver. Oğlum, hani şun anartından tut, köle atı yüzüleli. Öyle atam. Oğlum, bunu kakap, sağlamam kaçarmam. Ya bismillah. Biymişlen hemmeti, adam için yokumlular. Hani, in muradin zararı. Ya Allah. Men seni köptün merdiğinle gelen oğlum. Sen men görümden torayağın erit. Ondan bir tüyüzdü. Men seni köptün mere tanıyan yarı olup doğrum. Sen oğul tayfalarından iydin mi? Hova tam. Altın Depe şehrinden diyeydin öyle. Hova altın nepe şehirine. Böyle öyle. Boynundaki şekil dilin en ayrı adekeni. Uşak admayı. Hova. Bir vaxtlar bunu bana kakam yasap beripdir. Men o vaxtlar 4-5 yaşındakeni. İnni 15 yılın içidir. On kazanç deyip üyden çıkıp gideni. Yadında mı?
kakına kim diyerdiler? Oň ady Ernepes. Özüm ağaç ustasy bolupdyr. Enin değil midir? Yok, diri. O maňa garaşýandyr. Oğlum, sen adın Wepa mı? Howa, Wepa. Wepa can. Oğlum, men sen kakan. Kaka can. Yatırım oğlum. Yatır nece? Yatıver bala. Men bir tüysli yüreğim tolğunny da. Bilýän nece? Sen yüreğim tolgunyandyr. Sebäbi eni yüreği duýgur bolýar ahry. Sen onu näme sebäpden aýdýan? Sebäbi men diýsen bagtlyjy. Men öz ýarymy, kakamy tapdym. Şeýlem balam. Şeýle. Inni biz tiz wagtdan gaýdyp bararys. Sen bize garaşy ber. Bolýa balam. Bolu bilýä. Men size şol garaşyp oturanmyryn. Sizin gaýnanyňyz. Ýagny men ýan ýollaşym. Bir agyr derde uçurapdyr. Tebipler oňa derman hökümünni zadyly kurman ýeteň gutulorsyň diýip aýdypdyrlar. Bilýän. Bu işin ýöne möne iş dälligini. Gaty kyn iş. Men sizi şu yere çağırmam sebäbim hut şoň üçin. Men size 5 gün proje berip şu işin uğruna berýän. Sen galyp bilersiň. Eň soň sen oňaran zadyň bolmaz. Paçam, menem finans guräý. Paçam. Goý gitsin. Görelläm oňam näňsi iş bitirip gelşini. Hawa, goý gitsin. Bolýa. Ondan menini garrapdyryn. Menne ýydymy ýerer ýar oglum ýok. Şoň üçinem bu iş men synagym bolar. Barın, tiydirek ýola düşün. Men seni ýüşümde görüp, ençe ýollar söküp, ahyr sana tapdym. Menem sen tapdym. Sana kän garaşdym. Aquş, bilýänmi? Näme? Men kakamy tapdym. Kakaňy? Hawa, oň ýetip gidenne inni 15 ýyl boldy. Sen onu nerden tapdın? Sen bagyňdan. Vay, gogudyny. Men onu göresim gelýär. Kim ol? Bagwanmy? Görersiň. Ýöne. Bilýänmi Aquş? Men gideýin. Men iş ötürüp gelmeli. Men sana ogudan lybas taýynladym. Lybas? Ogu, men häzir